Gepler Azatlyk radio hormatly dinleyijiler, habarlar günnälik programmamyzy dinleýärsiňiz. Rus tilindäki websayt günnälik Ukrainada konfliktde 2000-den gorak Rus askeriniň wefat bolanyny aýdyp, ullukan bir galmagaly sebäp boldy. Delevaýyň neşriniň websaytyna mart aýynda çap edilen maglumaty ortaýadyň federal büdjetinden gulluk mahary wefat bolan harwalaryň maşgalalaryna berilýän öwöz pulu arada gurrun edilýärdi. Temany kärdeşim gödel dowam etdirýär. Ors tili websaytyň Ukrainadaky konfliktde 2000-den gorak ortaýatly eskeriň öldürilenligini öňe sürüp çap eden makalasy goň galmagal döretdi. Delavaya жизнь ýagny işewir durmuş adly neşir mart aýynda internetde çap edilen maglumatynda ortaýatyň federal büdjetiniň öz harby gullugyny berjaýdan wagtynda öldürilen gullukçylarynyň garyndaşlaryna ýetkiniň öwedini dolaşy barada maglumat çap etdi. Bu maglumat Ukrainanyň websaytlarynda we Forbes jurnalynyň websaytynda şu hepde üns berilýänçe ünsiz galypdy. Birleşen Ştatlaryň ortaýatdaky we Ukrainadaky elçileri Michael McFaul we Steven Pifer Twitter'da maglumata salgy berdiler. Ortaýatyň etkerleriniň gündäki Ukrainada söwüşmegine degişli mesele Kreml üçin ýeti tema bolup durýar. Ortaýat öz ýaragly güýçleriniň Ukrainanyň hökümet güýçleriniň hem ortaýatçy separatistleriň arasyndaky konfliktde gatnaşmagyny barha köpelýän subutnamalary garamazdan ýygyderli ret edip gelýär. Käbir halatlarda Kreml Ukrainada söwüşýän ortaýatlyleriň meýletinçilerdigini aýdýar. May aýynda ortaýatyň prezidenti Vladimir Putin ortaýatyň harby gullukçylarynyň parahatçylyk döwründe ýöriti operasiýalardan wefat bolmagyny döwlet sirri diýip ketgitlemek barada permany gol çekdi we bu barada habar berilmegini gadagan etdi. Şu aýyň başynda ortaýatyň syýasy opozisiýasy tarapyndan ýaýradylan barlyklarda Ukrainada adynan 220 ortaýat ýetkeriniň ölenligi habar berildi. Birleşen Milletler Guramasy 2014-nji ýylyň aprel aýynda başlanan konflikt zerarly ölenleriň sanynyň 6400 adamdan gowrakdygyny, şol sanda parahat ýaşaýjylaryň hem söwüşýänleriň bardygyny aýdýar we ölenleriň sanynyň mundan has köp bolmagynyň ähtimaldygyny belleýär. 26 awgustda Delavaya жизнь neşrinde martda çap bolan makalanyň uly bölegi hiniden bardy, emma onuň ortaýatyň harbiýlerini arasyndaky ýetkileri degişli bölegi aýrylypdy. Şol bir wagtda ýok edilen böleginde 1 fevralda 2000-den gowrak maşgalanyň Ukrainada wefat bolan garyndaşlary üçin kompensasiýa alanlygy habar berildi. Şeýle-de söwüşlerde yaralanan 3200 ýetkeriň hem kompensasiýa alanlygy aýdyldy. Azat Ýewropa adlyk radiosy sanlary gararsyz çeşmelerden tasdiklap bilmedi. Delavaya жизнь neşrine edilen ýüzlenme jogap beren we özüni Anatoly Kravchenko diýip tanadan adam websaytyň adam ýetkileri baradaky sanlary ölen harby gullukçylaryň maşgalalaryndan şeýle-de ortaýatyň goranmak ministrliginiň içindäki informasiýadan alandygyny aýtdy. Hema taýyk çeşme görkezmekden ýüz öwürdi. Şeýle dol makalanyň ýetkiler baradaky böleginiň ortaýatyň mediany düzgünleşdirýän Roskomnadzor agentliginden gelen duýduruşdan soň aýranlygyny aýtdy. Websaytyň ortaýatyň kanunlarynyň çäginde işleýänligini belläp, makalanyň aýrylmadyk ýa-da oňa gaýtadan garalmadyk ýagdaýynda howply netijeleriň döremeginiň ähtimallygyny habar berdi. Roskomnadzoryň edarasyna edilen ýüzlenmelere derhal jogap bolmady. Ortaýatyň Krymy anneks etmeginiň ýa-ni ýüzüni kaply kamufляж harby meýdan formasyndaky etkerler Gara deňizdäki ýarymada peýda bolupdy. Etkerlerde tapawutlandyryş nişanlary bolmandy. Kreml bolsa olaryň ortaýatyň harby gullukçylarydygyny ýygyderli ret edipdi. Muňa garamazdan ýa-ni Putin şol etkerleriň ortaýatyň harbiýleri bolandygyny aýtdy we olary hormatlamak üçin ýöriti sene belledi. Ortaýatyň aýdýanlaryny şüphe astyna goýmak üçin Ukraina ele salynan we özlerini ortaýatyň harby gullukçylary diýip tanadan etkerleriň suratlaryny we videolaryny çap etdi. Şu aýyň başynda Ukrainanyň esasy howpsuzlyk agentliginiň ýaýradan videosunda Ukrainanyň güýçleri tarapyndan Donetsk şäheriniň golaýynda ele salynan adam ortaýatyň goşununda 19 ýyllap gulluk edenligini aýdýar we özüni boşatmagy sorap Putina ýüzlenýär. Hormatly dinleyijiler, kärdeşim gödel dinlediňiz. Owganistanyň paýtagty Kabulda ýokary derejede ilki iki ýurduň prezidentleriniň arasynda soň giňişleýin delegasiýa wekilleriniň gatnaşmagyna geçirilen Türkmen-Owgan gepleşikleri tamam boldy. Türkmen metbuaty bu gepleşikleriň regionaky parahatçylyk we howpsuzlyk üçin möhüm ähmiýete eýe bolanlygyny ýadyar. Kabulda kawarçymyz Prezident Berdimuhammedowyň sapar makalyna paýtagtda adatdan naşar howpsuzlyk çäreleriniň görülendigini, köçeleriň baglananlygyny aýdýar. Gepleşikleriň anyk netijeleri barada görüňi Kabulda kawarçymyz Şaýmerdanly Muratdan esdeliň. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguli Berdimuhammedow şu gün, ýagny
27 avgustda yuqori derejeli delegasiya yol başçılık edip Kabul'a safar etdi. Awganistan bilen Türkmenistanyň arasynda ençeme alalaşyga gol goýuldy. Türkmenistan Awganistana iberýän elektrik energiýasynyň meşwerini 5 hesse artdyrýar. Jinayatçylykly ýol bilen alynan girdejileriň kanunylaşdyrylmagy we terrorçylygyň maliýeleşdirilmegi bilen bagly özara maglumat alşmak barada resminama sport ulgamynda iki ýurduň arasynda hyzmatdaşlygyň alalaşygyny Türkmenistan bilen Awganistanyň arasynda ilmi gatnaşygy östürmek boýunça alalaşyga we iki ýurduň arasynda iqtisadi hyzmatdaşlygy östürmek hakdaky alalaşyga hem Türkmenistan bilen Awganistanyň arasyndaky bilelikdäki beýannama gol çekildi. Awganistanyň döwlet başçysy Muhammed Eşref Gany Awganistanda haly senedini östürmek boýunça da Türkmenistanyň ýardam etjekdigini aýtdy. Prezident Ganynyň aýdysyça Türkmenistan Awganistanda parahatçylygyň ornaşmagy üçin tagalla edýär. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň taslamasam ören muhimdir. Türkmenistandan Awganistan arkaly Tajikistana demir ýol çekilýär. Türkmenistan Awganistanyň dostudur. Türkmen-Awgan serhedi asudylyk serhedidir diýip Prezident Gany aýtdy. Jalal Reis Jamhur hidayet dadan ke Wizaret-i Qalin Türkmenistan hamkari hamajanibe Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Awgan Bütewi hökümetiniň baş wezipesini ýerine ýetirji Doktor Abdulla bilen hem duşuşdy. Awgan türkmenleriniň käbir wekillerini prezident kabul etdi. Sebde howpsuzlygyň öpçün edilmegi boýunça prezident Gany bilen özara pikir alşandygyny prezident Berdimuhammedow aýtdy. Esasy sebitdäki bir möhüm ýagdaýyna orun berildi. Merkez Aziýada orun ýanyşym şäherden ýa-da parahatçylygy, bir hoşnýetli dünýäde komşuçylygy, howpsuzlygy we durnukly hem ötüşi öpüşün etmek en maksat bilen bilelikdäki taýarlary bundan beýle kem ýerlerinde artmagy berýärdi we garaşlamagy beýan etdi. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň işini şu ýylyň dowamında, ýagny 2015-nji ýylda başlanjakdygyna Prezident Berdimuhammedow belläp geçdi. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň guruluşy barýar. Ýa-da diýorlar, bir taşlamanyň iş ýönüne durmuşa geçirmek üçin hem taýýardan hem bellemek isleýär. Hemen bir gaz geçirjisiniň guruluşyny eýär. Şu ýyl hem başlanjakdygyny hem anam bilen ustady bir aýdyp bilýär. 2017-nji ýylda Awganistan boýunça ykdysady maslahatyň Aşgabatda geçiriljekdigini Prezident Berdimuhammedow ma'lum etdi. İstanbul prosesinin çäklerini ýardan bermek maksat edilýän barada hem beýerde habar berdi. Bir prosesde ma'lum şäherden ýolunmak sevip üçüncülük ulgamlar bardy. Ananşma hem berkitmek çärelerini başlanmagy edýär. Bulardan başlada belime 2017-nji ýylda Awganistan oýunçy Nowatda 7-nji sevit ykdysady maslahatlaryny Aşgabatda geçirmek boýunça borçlanmany hem önümizde almagy hem taýýardymy hem tatbik edildi. Türkmenistanyň prezidentiniň kabul eden safarynda adatdan daşar ýagdaýda howpsuzlyk çäresi görüldi. Paýtagtyň esasy köçeleri ertir irden başlap ta akşama çelli ýapyldy. Şaýmerdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Gepler Azatlyk radio hormatly dinleýijiler, habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Kabulda Awgan türkmenleriniň wekilleri bilen hem duşdy. Eýsem Awgan türkmenleri bu duşlukdan umman aýdylanyna bolsa, türkmen we Awgan ýolbaşçylarynyň öz durmuş syýasy aladalary bilen bagly nähili himayet ýardyma garaşýar. Kabulda habarçymyz Şaýmerdan Ulumrady bu soraw Demirgal Awganistanyň Joguzan vilayetiniň Garkyn etrawynyň häkiminiň wezipesini ýerine ýetirýän Muhammed Sahy Ihsana berdi. Bu söhbeti hem bilelikde dinläliň.
Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan vilayatynyň Garkyn etrabynyň hakiminiň wezipesini ýerine ýetirji Muhammed Sahy Ihsan bilşiňäli Türkmenistanyň prezidenti Kabula geldi. Awgan resmiýetleri bilen duşuk geçirýär ençeme ılalaşyga da gol çekilýär Awganystan bilen Türkmenistanyň arasynda şu gün. Awgan türkmenleri barada bu duşukda nämeler hakda gurrun edilse gowy bolar diýip pikir etýärsiňiz? Biz wol islegme şol Türkmenistanyň prezidentinden hem bir garyp bir tarapdan derýa opgunlatyp alyp gelip barýar, bir tarapdan ama çäge kynçylyga goýup barýar. Bize edip berjek narsaları berişmi derýa, şunuň opgunna bir alaj edip berseler, ikilençiler masa şul näme serhat araçaklarına Awgan halky bilen oturşdylar, şonu bir açyklanyp berdiler. Çünki bize köp bir kynçylyk, bize bir kelle agyr tapyp berdiler. Amy derýanyň kinaryny berkitip berjekdigini aýdypdy Türkmenistan. Şu Amy derýanyň kinaryny berkitip bermek üçin häzir gelen ýokmy? Ýok, onu şu Amy derýanyň kinaryna berkitjek diýdi, biz kömekleşek, ýardamlaşak diýdi. Bizler şol kamyap serhatyna baryp şu taýda oturşypdyk, täze ýaşlylar bilen öýleriniň serhatçı adamlar bilen oturşypdyk. Ýöne gerçi bular henüde çelişýär, wada bolup kaldy. Henüz bular wadasynda wata etmedi. Bile tiýdiräjek şol işe ýerine ýetişdirip berseler, görüp oturlar ki bizim halkymyz köp bir derwederlikde, bir awaralykda ýaşap otyr. Bizim emniýetimizde gaýta müşkül ýok. Biz olaryň emniýetini amaly biljek. Ada mesele çözülmän gelýär. Indi şu adada tikenlisem oturdup hem garym gazyp Türkmenistan şol adany iýelep otyr. Bu barada siz wekil ibermeden bäri şu Türkmenistanyň prezidenti bilen duşsa şeýle kynçylyklaryny aýtsalar, şu meseleniň çözüldüğü üçin bir oňa ýüz tutsalar. Bizim namaýandamyzyň bizim wekilimiz gitdi, öňün gidipdi, düýnemde öňün gidipdi, şol Türkmenistanyň prezidenti Kabul geljek, Kabula çağıryldy. Şora geljek, sapar etjek diýip, bular şaýat müşkülini, kynçylyklaryny bular hem aýtsa, bularyň gapdalynan men şol kynçylyklary, müşkülleri men aýdyp otyryn, şona kulagyna ýetişdirseňiz. Angry ada geçip balyk tutmak üçin geçen adamlardan bir näçesini Türkmenistan tutsak edip türmäge basypdyr. Türkmenistanda türmede saklanýar. Şu Garkyn etrabynyň ýaşaýjylarynyň, misal Hamyab etrabynyň ýaşaýjylarynyň. Ola bir garypkar adam, ola bir nadar unatawan adam, şol Amy derýanyň kinaryndan bir adawlak bar, bir ýer ýanak bar balyk awlamakçy üçin barýar, bular bir sahwan şol iş bolup geden. Biz şu türkmen balalaryny, türkmen çağalaryny bir tiýdiräjek, şonu goýup berseler, tutsak etseler hem bir bunakar adamdan tutsak etseler, ýani ol bir 4 tane garypy tutup otaýda akaba oturmadylar. Bizim haýyşda gadamyz şol tiýdiräjek, şol Garkyn halkynyň bir zahmetkeş, garyp bir nadar adamlar bar, olar goýup bersinler, börde pamiller köp bir derweder awara bolup, näme bolandan bilen ýok, öýlenden, gitenden, işlerden bilen ýok. Oğlum biz taqaza etdik, haýyş etdik. Ýöne hazır däl biz bu haýyşmy da, ol haýyşmydan däl, bu näçe ha bar bizde aýdan bolmaly. Resmi şekilde hem bulardan taqaza edip aýdan bolmaly. Ýa-da hiç bir amala ýetişdirilen ýok. Söhbetdeşlik geçirip azatlygy ýetiren Şaýmerdan oğlum Radi. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosu bu mesele, ýagny Awgan türkmenleriniň resmi şygatdan garaşýan zatlary barada sosial ulgamlarda ýürüýti forum hem açdy. Oňa pikir oýlaryny ýazanlar kömek meselesi barada özleri gapma garşy jedele girýärler. Şol wagtda Türkmenistanyň öz halkyna kömek etmeligini aýdýanlar hem bar. Mysal üçin radio atly okujymyz öz halkyna seretmedik baş tutandan näme garaşýaňyz? Beter boş wadany berer gider. Ol şu mahal özünden başga hiç kim görmeýär. Size de ölme eşegim ýaly çyksaň, arpy ýersiň diýip geçer gider. Sebäbi tilkiden galan gurt boldy diýip radio atly okujymyz ýazýar. Mozaka da atly okujymyz bolsa garaşýar. Hany, näme bolýar diýipdir. Hormatly dinleyijiler, siz hem Azatlygyň web saýtyna, sosial ulgamlardaky sahypalaryna girip pikir oýlaryňyzy aýtmaga çagyrýarys. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepler Azatlyk radiosu hormatly dinleyijiler, habarlar günnälik programmamyzy dinleýärsiňiz.
Türkmenistanyň Lewap vilayetinde käbir idara kärhanalaryň işgärleri hususan gaz gözlük agtarş işleri bilen meşgullanýan işçiler olara awtuluk hyzmatyny edýän işçiler 2 ay bäri aýlyklaryny alyp bilmeýänliklaryny aýdýarlar. Lewapda habarçymyz Osman Haliýew bu ýagdaýy öwrenip ýurt içinden şeýle maglumat berdi. Inni şol maglumaty bilelikde diňläliň. Lewap vilayetindäki gaz gözlegi we olara awtuluk hyzmatyny edýän käbir idara kärhanalaryň işçilerine indi 2 ay bäri aýlyk zähmet haklary berilenok. Azatlyk radiosuna bu hakda habar beren işçilerden biri Lewap Newit gaz gözlegi müdirliginiň Guýlary synagdan geçiriş ekspedisiýasynda işleýändigini, özüniň we kärdeşleriniň iýul, awgust aýlary üçin zähmet haklaryny almandyklaryny aýtdy. Ol, diňe biziň ekspedisiýamyz däl, eýsem Newit gaz gözlegi işler bilen meşgullanýan beýleki ugurdaş kärhanalarda hem ýagdaý şeýle diýdi. Türkmen Newit gaz gözlegi müdirliginiň Lewap Geohyzmat yerli Abdullah kärhanasynyň şol müdirligiň Lewapdaky Marnewit gaz gözlegi müdirliginiň Imambawadaky Newit gaz gözlegi kärhanalarynyň işçileri de iýul we awgust aýlary üçin zähmet haklaryny almandyrlar. Agzalan edara kärhanalaryň hasapkanalarynda aýlyklaryň gijikdirilmeginiň sebäplerini Türkmen Gaz Döwlet Konserniniň geologiýa gözlegi we olara awtuluk hyzmatlaryny edýän kärhanalara aýlyk zähmet haklary üçin geçirmeli puluny geçirmeýändigi bilen düşündirdiler. Efirde adynyň tutulmazlygyny haýyş eden hasapkana işgärlerinden biri ýokarda agzalan edara kärhanalaryň işçileriniň jemi sanynyň müňe golaýlaýandygyny aýtdy. Olar çöl şertlerinde işleýärler. İýul, awgust aýlarynda howanyň kızgınlygynyň kölegede 45 derece ýeten günlerinde de olar iş togtatmadylar diýdi. Söhbetdeşimiz käbir işçileriň maşgalasynda 3-4 çağanyň bardygyny, okuwçylary mektebe taýýarlamak üçin olaryň karz almaga mejbur bolandyklaryny da sözüniň üstüne goşdy. Maşgalada ýeköz işleýänler üçin hasta kyn diýip ol belledi. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolýan yerli ýaşaýjylar döwlet we hususy eçilikdäki gurulşyk kuramalarynda da aýlyk zähmet haklarynyň 3-4 ay gijikdirilip berilýän halatlarynyň az bolmaýandygyny aýdýarlar. Beýle ýagdaý buyurtmaçynyň edilen iş üçin öz wagtynda pul geçirmezligi bilen bagly ýüze çykýar. Newit gaz gözlegi guýlary synagdan geçirmek, olara awtuluk hyzmatyny etmek bilen bagly kärhanalaryň buyurtmaçysynyň Türkmen Gaz Döwlet Konsernine digini olarda işleýänler aýtdylar. Agzalan edarlaryň resmiýetinden işçilere zähmet haklarynyň näme wagt tölenip uraljakdygyny anyklamak mümkin bolmady. Hormatly dinleyijiler, Lewapda habarçymyz Osman Haliýew dinlediňiz. Bu maglumatda gurrun edilýän edaralaryň resmi wekilleri bilen gurulşyp aýlyk meselesi barada hiç bir maglumat almak bize başartmady. Gepler Azatlyk radiosu habarlar günneligimiz dowam etdirýär. Lewapdan paýtaht Aşgabatda geleliň. Aşgabatyň Mirwadarynyň awatlyş işler üçin aýyň aýagyny ýapyljak aýdylýar. Bu ýagdaý dükanlaryny ýapmaly bolýan dükançylar üçin ullukan arada döredýär. Olaryň başga ýerlerden haryt almalaryny goýup, bolanja harytlaryny ýerlemäge çalışýarlar diýip ýurt içinden gelýän habarlarda aýdylýar. Şonuň bilen birlikde bu wagtlaryň wagtlaryny ýapylmagy ýüzlerce adamyň işini ýitirmegine sebäp boljagy meňdýär. Kärdeşim Sehra Aşgabatyň Mirwadarynyň ýagdaýy Aşgabatly ýazgy Amanrat Bugaýewden sorady. Amanrada Aşgabatda awatlyş işler sebäpli şaýyň ahirine Mirwadaryň ýapylýandygyny habar berdiňiz. Indi edil häzirki wagtda bazaryň göçürilýändigini görkezýän alamatlar gödeýilýärmi? Ýagny umuman bazaryň içinde ýa-da şo bazaryň daştöreginde nämeler bolup geçýäne hildatlar gödeýilýär. Ýa-da gödeýilýän zat bazarda şowda edýänler özleriniň harytlaryny aryp gitmek bilen meşgul bolýarlar. Olaryň köpüsi haýtdyr ol ýerden şowda etmäge ýer tapan bolsa ganallary tanşylşlerine deger degmez wahadan özleriniň harytlaryny satýarlar. Galy berse-de soňky bir kepde bazara şowda etmek üçin gelýän alyjylaryň sany üzülkesil azally. Galan ýa-da gözün edýän zat göçe boşlup bir ýa-da iş gününiň ahyryna
Hasam umut gözüyle sebebi iş vakti köçül hareketine gözlemçilik eden polisiya işgärleri bazarın weňinde yük maşynlarynyň saklanmagyna, söwdärleriň olara haritlerini yüklep alyp gitmegine ýol bermeýärler. 2 saat 7-den akşam saat 8-de bazarın olayını maşynyň, islenlik maşynyň ýa-da yük maşynynyň durmazlygyny talap edýärler. Amanrada bazarda söwda edip oturan söwdärlerim bardyr, hemmesi öz goşlaryny alyp gidenler şeýle dälmi? Ählisi öz goşuny alyp giden ok ýöne şol bazarda bir söwdan öňkür göçgürli, şowhurly söwda ýok. Bazardaky haritlaryň hany göz görtüle azally sebebi bazarın ýapylýanlygy üçin söwdärler soňky bir kepde satma üçin firmalardan, ýene gaýry ýerlerden hiç ýerli harit satma alan oklar, diňe ön haritlaryny satmak bilen meşgullanýarlar. Şonuň üçin bazarda satylýan önümler hil taýdanam, fan taýdanam tese düşdi. Amanrada häle käbir söwdärleriň öz haritlaryny beýleki bazarlardaky dukanlaryna ýa-da tanışyşlarynyň dukanlaryna geçirýär diýdiňiz. Indi düýünden dukany bolmadyk söwdärler näme diýerler öz haritlaryna? Olar bilen diýer bahatmy satjak bolýarlar. Şonun başarmasalar onu öz öýlerine ýa bolmasa şol haritlaryny saklarýar yer tapsalar, wagtlaryň saklarýar yer tapsalar, şo ýerlere diýerler. Amanrada indi şu Mirwadaryň rekonstruksiýa edilmegine ýa-da onu gaýtadan awatlaýyş işleriniň geçirilmegine zerurluk badymy? Hiç zerurluk şoňa ýokdy. Sebebi bazar mundan 20 ýyl ozal bina edilen bolsa, bazar her 2 ýyldan 3 ýyldan bölekleýin rezeleýiş awat işleri geçirilip durul bazarda. Bazar umman üstü yapılan bazaryň içine kar ýağmyryň düşmek aradasy ýok, ýa bolmasa dukanlaryň ählisi şonu söwda edýän adamlardan talap edilip aynalar sarsydyrly, soğuducular gözilmediýän ýerde goýdurulýar. 20 ýylyň bolmanyny soňky 10 ýylyň ýerine gözilmeýän remont awatlaýyş işleri geçirilýär. Onu bazaryň hiç wagt häzirki dolulugyny ýapylan wagt ýok. Häzirim bazaryň meselen bölekleýin awatlap bir bölümünün awatlaýyş remont işlerini tamamlap ikinji, üçüncü bölümüne geçip bozduk. Ona haýyp şeýledilen okda 17-nji ýylda getiriljek Aziýa oýunlaryna görülýän taýlyk bilen baglanykda bizi tutuş bazar ýapmak bilen amal edýärler. Amanrada aşawatdan gepleşigimizde gatnaşyp beren gürüňleriniz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy Amanrat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Şunun bilen habarlar günneligimiziň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi Sağly Hareketine habarlar bilen dowam etdirýär. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryna galyň. Kanan gözüm düştü, lebim bilen dişlerime. Yüreğirdim yürek coştu nedinini ödül, tilvat edip kaşlarıma. Yüreğirdim yürek coştu nedinini ödül, tilvat edip kaşlarıma. Kaşlarıma.